Kartoşka burun. Bolýadyr Burnuny ussam barýa. Wiý burny ulakan diýýä. Burnulyň elem uly. Sen başga zat diýjek bolduň-a, e, gara mäşe. E, alaýlyň-a, utulmaýlyň-a. Sen ö ömrüňe oturan ýeriň barmy? Olarda wiý. Skrytdan urýam daýhan şu wagt. Skrytdan urýa gerek. Ýakuby fan diýýämi? Garşymda turan. On bäş sekunt chat on bäş sekunt bas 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 bas. Boldy utuldyk boýun alaýlyň. Mişka ýok ýöne menä söz beren däldirin men. No no. Chat ur urdy urdy bas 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 bas. Yes. Boldy. Men utdum. Spasibo Rolex. Ömrüň bolsun. Bir nol, e, üç nol etýän, ondan soň men agyra sen gön 100 dollara düşýäň. Jemläp jemläp hemme jezalaň. Okey? Mesele iklenjik bak atyberýär-de men gelsem o. Aşa kim atjagymy bilmän ýörün näçe. Sen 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 100 dollara düşýäň manam. Onam nähili bolýar? Men men. Bolýar, bolýar, bolýar. Bermeseň, bermeseň. Bermesem? Bermesem sen herki waýnyň pulam bar, bergiň bar, maňa 1000 manat. Ýa waýny 200 manat bermedimmi saňa? 200 manat bilen päkizäň zatlaryny bermedimmi? Sen maňa 200 manat, e Putin hoş geldiň, sen 200 manat berdiňmi? Kirlije. Galçakly zibil. E, eliňe çörek al, çörek al bar eliňe, çörek al, çörek al eliňe. Men çörekden geçmeýän bolgusyz zatlar üçin. 200 manat beriň, kirli sen maňa 1000 manat bermeli aslynda. Utanman bar şu taýda gürletme bolýa elimden ogşajak bolup köçede masgara bolan sen nämow hemme Taşkendiň seýilgähindäki adamlar seredip waý bu yslam şo bolup ýörşlaý üstüňden güldürip elimden ogşajak bolup ýör-ä bula menem aňyrrak süýş diýdim bilýäňmi E huda e sen hudaýyňam ýok eken Ýok bu gyna hudaý. Aýalyň şu bolsa bilem ha. Ýa elim ýuwmadym. Hä, şul elimde näm? Ödüp zat edip köçede masga ymam däm saňa e aýry estam tanaňak zat diýip. Leon Squid. Balam seň şodunda bardyr bir zat gaýrat et boýdaşym. Bara sende. Gelene dilegçilik. Mod mod bar sen. Bolýa çet. Kerim salama. Baba gelse sen bar. Bar gaýrat et şo ýüzden näme selbi ýüzden näme? Ber. 100 dollar 3 oýuna 100 dollar. Ýok. Gaýrat ediň maňa. Like, Meňkiler akyllyja bolup meň oýnumy alaýyn Rolex gaýrat et. Dawaý dawaý ýürek. Alyp çykmasak bolanok. Şu bir nol oturyp barýas şun şuny tutsak bir bir bolsa yzyny alyp çykýas onda da üýtgeşik adam ýok ýöne biz wapşe pesläp otyrys. Dawaý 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 dawaý. Ýa Allah bismillah. Ekran laýk ekran laýk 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 laýk. Zat ýok Rolex ýok diýme gaýrat et bile meňkiler gelenok aron. Dre tu Turanyň özem ýetikdä saňalaý şu wagt. Boş gürleme. 243 ton, chat, 243 ton. Hint baba dagsyny çagyraýyn-a. Chat bir efir podelits edip ekran laýk basmakda bir üç gezejik laýk basyň boldy başga zat islämok ýöne basyp eliňizi ýadatmaň ýöne bir üç dört gezek şeýdip basyň 243 ton 3 x dawaý bir nol utulyp barýas Kerim spasibam hemmämiz bile hemmämiz bile kakajan. Oklabilýän ýokmy Yslam oklabileňokmy tu zat Ismail pitomnik ana açdyk açdyk. E, olar açdylar, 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 açdylar. Monster, spasibo, Monster. Daway, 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 bas, bas. Çagyraýda. Ay Nur, spasibo, chat. Daway, 43 x bir açalyň aý bu gyzyň. Oňam oturyp gelýär bir nol. Nähili boldy be? Wah, bir nol, hä seni üç nol etýän, boldy oýun gutarýar meň üçin. Gön ýüz dollaram ugratýaň, ugratmasaň baryp alýan, gön kamera zat alyp. Çet, dawaý, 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 dawaý. Gaýrat et, aç bileňzokmy? Ýok, aç bilenok eken, iki gatyn bilen. Iki gatyn aç bileňok. Aýdymlaň birini alyp açaýda sendäki adamlar gaçyp gider ýaly. Ýa meň başym sen syramasana, galçakly zibil ýaşik. Uç hoş geldin. Rolex per perçatkan boş gidirme gaýrat et goňşulam gelýär gygyrtma. Perçatka per Daway daway dälim Rolex göreýin seni. Adam ýok bizde. Jan Allah adamyň göwnüne görä bolýar kimiň ýüregi ak bolsa şeýle bolýar görýäň dämi? Ay men reňke görä bolýar. Men seň reňkiňe göräm kadyp bana. Şeýlemi? Sen lesgin koýnadar nädir? Perçatka normalno çykdy. Ya Allah bismillah. Belkem bir geler eder. Belki King baba geler alyp bir göni bir 50 k oklasa senem oturyp aglasaň King baba näme üçin beýtdiň zat diýip. Saňa oklamaýa men makam. Ona özüň gowy bilýänsiň. Şonuň üçin oňa podelitsa diýip oturma. Akkauntym gidirip ýaňy alnyma diýip. Aý boldy janym menem meňkilerem şu akkauntyny ogurlatyp täzeden atdy içini boşatypdyrlar. Alarlar. Daway bir aýyp alyp çykmasak bolanok diýýän. O bas. Rek açyldy. Rek açyldy ýöne zat ýok. Ana. Atyňy tana jim. Kinol. Atyňy tana, atyňy tana. Sen üçin, sen üçin zon koýna. Umytdan düşme. Gaýrat ediň umytdan düşmäliň bir efir podelisiýa edeýliň 78 adam edipdir daway şony bir her kim 10 adam jura diýe efir podelisiýa daway. Bas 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 bas. Bir mün sesim ýapaýyn. Otup bolan akmaý muny knor oturyp masgara bolduk da Rolex satyp otyrma şu başyňa. Şu torlara utaran aga bulaňa. Daway chat bas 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 bas. Like podelиться, like podelиться. Jer utup bolan aga soň koýun soň koýun chat soň koýun 2 nol daway. Aýdym gaçdy al näme aýdym açaýyn. Al chat al aýdym.